Salam Atabatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçılar. Bugün Payxas ummanı Maqtumul Pırağı yılında ağ mermerler bilen bebelen gözel paytahtımız Aşgabat şäheriniň Sowda Senagat Palatasyna awık önümlerinin döwrewap tehnologiýalarynyň halkara ferisi geçirilýär. Biz hem bu serge gatnaşmana geldik. Türkmen Hocalyk Jemgyýetiniň başşeker haýat nişanyny önümleri öndüren kärhanasynyň hünärmeni Sadyk Nurgelli. Biz bugün ajaýyp günni Türkmenistanyň Sowda Senagat Idarasynda geçirilýän ferge giňden gatnaşdyk. Biz bugün fergede biziň täze önümimiz bolan başşeker haýat nişanyny çokorel şokolad pastası bilen hassa öz pavilyonumyzy bezedik. Biz esas hem çağalarymyzyň ýüzüni güldüräjek önümlerimiz, ýani kirpi haýat nişanyny jelibonlamyz, dürli tagamly guru ersirliklerimiz, bundan başga da nogul süýjülerimiz, karamel süýjülerimiz bilen bugünkü pavilyona giňden gatnaşdyk. Biz diňe çağalar üçin önümleri öndürme, bundan başga da berkizlik önümleri hem öndürýär. Ine şu görüşimiz ýaly oturup 7 däneli çörek bölejikleri hem de klipsi bolam şol ýanky diýişimiz ýaly 7 däneli çörek bölejikleriniň düzülen berkizlik önümlerimiz bolup durýar. Biziň ajaýyp önümlerimiz diňe Türkmen bazarlaryna däl, eýsem daşary ýurtlara hem eksport edilýär. Здравствуйте, меня зовут Халыева Марал, и я представитель от АР-Топор. Мы участвуем в выставке уже третий раз, и сегодня мы участвуем в выставке, посвященной агропарку. И представляем мы Койтен Сowda Merkezi, который находится в Туркменабаде. Койтен Маркет, который находится в торговом центре Койтен, очень популярен широким выбором. Койтен Маркет, который находится в торговом центре Койтен, популярен широким ассортиментом товаров, также высокое обслуживание и очень хорошие цены. Также в этом же торговом центре находится на втором этаже Койтен ресторан. Там также есть игровая детская площадка, боулинг, бильярд, очень множество европейских блюд и очень прекрасные цены. Mehriban tamaşaçylarymyz, bugünkü ferge Sahabatly Hojalyk Jemgyýeti hem özüniň öndürýän önümleri bilen gatnaşmana gelipdirler. Gelin häzir olar bilen söhbetdeşip bolalım. Salam. Salam. Men Sahabatly Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmeni Welmurad Begenç. Biziň Hojalyk Jemgyýetimiz 2014-nji ýyldan bäri süýt we süýt önümlerini öndürmekle meşgul bolup gelýär. Ýagny peýnirlen, körnüşi, gattyk süzme, uýadylan gaýmak, çiğ gaýmak, şoňa megde süýt önümlerini öndürýär. Kärhanamyz mundan başga da şu mallarçylyk toplumdaky ýer sakly we ownuk sakly mallary östürip ýetişdirmek maksady bilen berilen o timlik ekin ýerlerimizde ýorunja, kanola, tırtıkan, mekkejewen, dänelik we siloslyk görnüşlerini öndürip ýokary hasyl alýar. Hem de şu toplumymyzda saklayan mallary dol ýagdaýda iň bilen üçin edip bilýär. Ondan daşary artýan bölek imlemiz hem ýurdumyzyň çägine ýerleşen towuk fermalarynda hem satýar. Ýani mekkejewen dänelerin imlik görnüşinde towuk fermalar hem ulanýar. Siziň öndürýän önümleriňiz diňe bir Aşgabat şäherine ýa-da başga bir welaýetlerde de öndürýäňizmi? Önümçiligimiz diňe Aşgabat şäheriniň çägine, ýagny Aşgabat Gökde paýlaw ýolunyň 20 kilometrligine ýerleşen mallarçylyk toplumynyň çägine öndürilýär we Aşgabat şäheriniň Sowda kotlaryna satylýar. Mundan başga da bölekleýin Balkan welaýatyna Sowda kotlaryna uradylýar.